Bir yanlışıp günah etsen basın bir soğap iş et. Günahın iyidini alıp gitme deydik de. Bir neçe günahlı var. Adam bir ova var anna şu günaha giriftar oluya, duçar oluya ya şehre var anna. Ben yaxşı inşallah Türkmen doğulları açıqlaya deydi. Ya bir neçe günahlar var. Fakat iş cayında şu günaha adam giriftar oluya. Öyüne gelene şu günahdan dinniye. Ya bir neçe günahlar var fakat dostları bilen oturşanını oluya. Ya fakat bir yurtları gezmeyene gidenini oluya. Başka yerlerde şu günahdan daşalıp biliye. Ya bir neçe günahlar fakat toylarda oluya. Şu yaş oğlan biliye de şu toy olsa şu günaha giriftar oluya. Gözün günahı olsun, ağzın günahı olsun, yemek içmek günahı olsun, tüssü günahı olsun. Aham bir günahı basın bir soğavi iş ettiktir. Şu günahın iyiliğini alıp gitme deydiği ve basın günah etsen şu günahı da yuvuliye. Ey yaş oğlallah, ey civan oğlallah, iş obağarada gezip birin, Tehran'da, Maşat'ta, ya Harış'ta, ya öz yurdumuzda, başka yerlerde okuat gezip ya işlep gezip birin. Hakikat ikimizi ulukon Resulullah'ın tafşırgısı haşi. Her yerlerde Allah'ını zikret, karhanın başına, işin başına. İdris Peygamber heyf ben bigici himmetin aydar niftun bilkin vakt bolsun ter Resulullah aleyhisselam Muad ibn Cebeli hoş Allah yarın diyençe inşallah şigici aytacak bolayın. İdris Peygamber hayyatiyet yanmıştık, iğne sançıyanmıştık. Hayyatta iğnmiştik yani. Her iğnen sançanını subhanallah diyenmiş. Asmallarda perişteli heyran altırıyı bir adamın kovduğunu her iğnen sançanını subhanallah diyediptir. Ben başka yana girmeyin. İş başına kargerçilik ya idari işla mizin arkasında otin ya her yağdaylar maşin Allah'ını zikretsen qara seni günahdan daşalmağa sebep oluyor da. Günah etsen basım soğavi iş ettiktir. İyi yaş oğlum. Bir günah giriftar bolsan, bir ova varyan bir günah giriftar olayan. Ya şehirde, ya hemsayandan, ya daştan, ya gariba, ya öz içeriğinden molya. Şu günahın iyidin alıp gitme utarsın. Şuna mekemmül. Şu günahını dumbalıdar, iyidini alıp gitme. Türkeme erti yine şu günahını. Guşi bilen, mobil bilen, haberlaşmak ya her nem bolsun. Ya şumarayı, seri basımı, hesfet, ayır, şunu iyidarlama utarsın. Hiç kimin yüzüne kalma. Ohun Peygamberimiz aleyhisselam aydıptır. Es-sirra bis-sirri vel-alaniyete bil-alaniyeti. Keza fil-hilye. Şu Muad ibn Cebel'e aydıptır. Yaş oğlan dinle. Oğrinçe günah etsin, İzinden bir oğrinçe tövbe ettiptir. Emme açık günah etsen, hem kişi bilsesin şu günah edenini, açık tövbe et, halk tövbe edenini de bilsin deyiptir. Mına riyakarçılık demeyeli, Peygamberin aydan kesin. Bir günahı oğrinçe giriftar olpsın da, göz, dil, el, ayak ya her günah bolsun. Öyüne gelen, akşam yatacak bolayan yorgunun patu malafa üstünde, yatin, içeriğin haberi yok, karanlıkta Allah bilen kepleş tövbe etti yat. Günah oğrinçe bolli, tövbanını oğrinçe et. Hiç kime aytma. Hiç kime aytma. Özün menen Allah'ın arasında kalsın. Namaz okuyan, öylüdün övünçe şu günah boluptur deyim, öyle namaz okuyan, farz bilen sünnetin arasında. Farzdan sonra, sünnetten sonra bir oturdu. Ey Rabbim Allah men etmişimi peşiman, bana tevfik-i hidayet verdi. Şeytan lanet etsin Allah'ını. Şeytan aydar, ve sen tövbe edenin men iştiyene şu günah sana geliyor. O biri olmasa o biri. O biri olmasa o biri. Sana yine günah geliyor, tövben peydası yok deyip. Şeytan galat ediyor. Allah tövben peydası var. Ne deyip sen günahın iyiliğini ne gezene? Şuurun her hafta içsem daha azdır.
Sen günäň ýygyny gezeňa. Sen bizar günüňme giriftar bolýan, birden duçar bolýan. Yeni de ikindi namazda Hudaýa men etmişme peşimanny tüs çyn musulmanna sen. Kıyamet gün görersiň. Çyn musulman şol adam. Günäň ýygyny gezeňakda. Emma şeytan emeňde waswasa edýändir. Sen ýene günah etýän öýlen. İşe git, bazara git, idaraňa git, ya daş ýurda git. Sen günah giriftar bolýan diýär. Ýok, şu mahal narahatlygyny Allahyň huzuruna daşyňa çykar. Eger ogryň günah edipsiň, hiç kim görmändir, ogryny toba et. İçinden aýt, hiç kime de gurrun berme. Hudaýdan ýaşyrmadyňy, halkdan ýaşyrma diýip türkmen bir kef aýdýandyr. Ol aýtýany bir günah edeniň halka aýtdyýdygy däldir ha. Ol aýtýanlary bir günah edipsiň, bir alim, bir Hudaýy dindar adamdan sorak etjek, sorajak. Şonu sora diýdi. Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýipde, edin günäňi dostlaryň arasyna gurrun berseň, günäň öňküden beter artar. Hudaý halaýan näldir? Allah Taala Settarul Uyub'dur. Bir günah edeniň men Hudaý basyryya örtdiýe. O günäň perdesini özüň açma. O günäň basyrgylysyny özüň açma. Hudaýyň din hormatyny, Hudaý şoň üstüne örtgü goýupdyr. Bir hayalyk edip onu açmalydyr. Es-sirra bis-sirri. Ogryň günah bolupdyr, ogryny toba et. Hiç kime de aýtma. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Huda nabaşat. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Allah nabaşat. Her kimin öz kellesine özü bilen Allah'ın arasında irtibatı vardır. Koy şu günah kalsın şudur şu. Hiç sirri nabaşat. Hiç kelleyi yoktur ki sirri az Huda nabaşat. Her kimin özü bilen Allah'ın arasında bir irtibatı vardır. Birniki kändir, birniki azdır. Hatta fasık da olsa, hatta facir da olsa, hatta aňyrak barsa kafir da olsa, kellesinden käde Allah aýlanýardy. Hudaý aýlanýardy kellesiniň içinden. Hiç sirri nabaşat ki sirri az Huda nabaşat. Oňa bir ogryň günah bolupdyr. Din, şeriat, Allah, Resulullah'ın buyruğu hiç kimin ýanyna aýtma kalsın. Ödün menen Allah'ın arasında tövbe et. Estağfirullah ayt ve şu günahın iyidini de gezme uttun da. Ol şeytan ýany açıklap aýtdyk. Şeytan waswasa edýär, yeni günah edersin diye ona inanma. Kulak asma. Biz Türkmen aýtýar, Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diye ol aýtýarlary birinin bir alim adamdan sorajak bolýan ya telefoni ya huzuri men şijiri bir günah etdim şoň ýoly näme diýip soramagy halkdan ýaşyrma diýdigi bir ýoksa da ýeni bir manasy Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýdigi bir adamyň hakyny ýen bolsaň tarafa men sen hakyny idim bir de hakyny diýmel aýtmaly tarafa onu basyryp goýmaly. Utanýanmy aýtmaga? Birine aýt bir ynamly, abrayly, şahsiýetli adama eline de şu pul ya bir zat bir şu tarafy bir nefer men adam da aýtmady, razy etjek boldy. Bir adam şu pul zady iyi berdi, menden razy boldy. Ay bolýa kim bolsa men razy diýse inşallah şoň menen tamam bolar. Ine maňa diýerler, Hudaýdan ýaşyrmadyň, halkdan ýaşyrma diýip şoňa aýdylýandyr. Halkyň haky bolsa ya bir alim adamdan, Hudaý adamdan sorajak bolsaň aýt diýdigi. Neýinki men günah etdim diýip, on saçagyň maşynyna denanaň ya äriň ýanyna ya dostlaryň ýanyna bir şeýle günah boldy, şeýle boldy diýip gülüşjek bolup ýaşamagyňda aýtmalydyr. Şo kalsın etmelidir.